Hemme koşka ayttın, diňe maňa aýtmadyňa Zeripjan diýipdir. Saňa da maýlyp bereýin, Mirajan, senem kem galma şol hemmelerden. Feret, diňin onda. Yimalany verdim, yimajyk tapdym, yimajygymy eltip mamama verdim, mamam maňa çörek berdi, çöregi eltip tuğuma verdim, tuğ maňa yumurtka berdi, yumurtkany eltip derýa taýladym, derýa maňa köpügini berdi, köpügini eltip tuğda çaldym, tuğ maňa gabygyny berdi, gabygyny eltip oda berdim, ot maňa külünü berdi, külünden men nas ýasadym, nas gurşap nasy eltip dukandara verdim, dukandar maňa puluny berdi, puluny eltip kanta verdim, kanty katyr tutur iýik goýdum. Boldy mende doganym. Mirajan goşgymy eşdip halanmasaň diýip begenen masaň komentar ýajagal ýa-da like maýkan basagay şu mizaýlyň üstünde men görüp durandym şu TikTok'da. Şoňa pytyklasam like bastyrgyň bolýar. Barmagyň aşu ötür pytykla, aşu like gelýärsäň maňa like bastyrgyň bolýar. Sag bol. Zarip diýişiň çok gözel. Kendi diýişiňmi? Ýok doganym, meniň öz diýişime da bul. Şol hem saýamyz bar birek goňşymyz. Şol akşam uhlap ýatypla diýişini şo çaparkediniň gapdalynda bir miz jagaz bolýar, mana şular ýany miz jagaz çaparkediniň gapdalynda. Ana şonuň şu üstünde çykaryp goýan ekeni diýişini, soň men şonu ogurlak aýtdym. Şonuň goňşymyň diýişi bul. Öz diýişimden, kendi diýişimden. Onda öz diýişim bolmady, başga kimiň diýişi bolar? Elbetde ki öz diýişim meniň. Näme adam oýnaýanmy sen? Başga merdimiň diýişini men öz diýişimi öz agzyma nädip oturdym? Mümkinçiligi barmy şonuň? Ýok. Samsyk soraglar etýäňiz maňa. Ýöne diýişim maksadyň üçin sag bol, meladaslyk bildirýän spasiba. Ýöne adam oýnap kemsitip böyle komentar ýazma TikTok'ma dostum. Senden haýyş etýän. Bıldatlardan Duran Akderi'nin habari yok mu kabar mı kadittirmiya yok mu kadi. Duran Akderi kim oldundu? O neyden çıktı? Näme zatlardan? Näme diyecek bolýarsyň dogan sen? Näme düşündirecek bolýarsyň? Iýenim siňirip bilen yok mu ya näme? Duran Akderi kim bolýar onuň? Her gün bir täze komentar ýazýan sizler bir samsyk düşmer ýanyk zatlar. Amen TikTok'da Duran Akderi'nin görübäme. O neyden çıktındı? Şonun kim bolýaryny buraýdan men tanamagyn Duran Akderi'ni. Towa zay baletdiň iýrikdirdiňiz de. Birisi aýna gedaý diýip ýazýar, birisi Duran Akderi diýip ýazýar. Birisi maganygym Karaca hayvan diýormy, gör diýormy, başga diýormy? Sara diýormy? Ay bolledim men tanamýan zatlar adamlar ýazmasaň da men TikTok'ma komentar ýazda. Muňadan garab Duran Akderi kiminde onu kim tanýar? Ýyzymyzdan bel bagşymyz gelýär. Islam Biber gelýär. Islam Biber kışaca tarap etmez misile? Okey, goýber ahlana goýber degim. Salam gowmy ýagdaýlaryňyz. Siz maşgala ýagdaýlaryňyz barada bir zatlar aýdyp bilýäňizmi? Yo, men öz maşgala ýagdaýym gildiň taklaýan. O zatda barda aýdyp bolmaý. Başga. Blogerlere sınığa dişkar diye biliyorsunuz mu? Yo, masgara vada olur o bloger. Ne menden sonra masgara vada olur o. Yani sizin köp aydımlarınız oğurluk aydımlar diye doğru mu şu? Aydımın birce sözünü üt koysan olca oğurluk bolmaya. Sizin adınız kolye. Afterski. Siz ne için adınızı Islam Biber dediniz? Justin Bieber'den oğurladınız mı adı? Yo, Biber olmaya fan adım. Ol menden oğurladı.
Bolya, yine bir sorak. Siz kızıllaňyz kendi şu kızıllaňyz näme etdiňiz? Satdyňyzmy, näme etdiňiz? Öňken kızıl barynda ýadyňyz. Darly moment gyzylyň bakat gally men şoň üçin gaty köp gyzylçylara gitdim. Gaty köp gyzyl ýerlere gitdim. Ýöne iminne darly momentdiň altyna gold gyzyl gymmadalya diýip altyna gold diýip gyzyllam satdym. Şeýle maslahatym fanat şkolam diňe altyna gold diýip satdym. Bolya, siz jasy bir çömün soňky soragy berayinmi? Islam Biber. Islam Biber soňky soragy söýüliňiz barmy? Jogap ýok. Şuna gülýär ýatdydım da sonra diýen. $1 milyon var diýilen kirgese şon başa. Bah. Bir musor bir bolsa sonra bermeň de şeýdi bu. $1 milyon bolsalay. Bolýan çarar gapdalyna seredi we oturup bolýar paçy. Erdoğan joň biz ikimeden aslında halkyň söýgüsini galanan adamlar. Ýöne ene şoň bilen maňa da ýöne ýelmägem ýadyr. Barakatda da durganak. Bir ýelmäň soň kliende uzak wagtlaýyn bir garant berer ýaly bir mümkinçilik töredip Erdoğan joň. He, düşündüm. Siz işleşecek bolýan. Claire programına düşüştük bolýyn. Indi çykarýan wideolaryňyz näme sizin? Kimin obrazyny oýnadyňyz? Oklanýan sözler kime oklanyldy? Ol samsyga belli. Kommentariýaňyzy açyp okap görüň. Samsygam bilýär uje kime diýilýänini. Biriňe Mehmet bolýan, biriňe men bolýan. Indi men 777 Mehmede jogap berjekler, özü uluglan, sağadat özü atbetkasyn oklar size. Men özüme jogap berjek. O kaptandaka ayt Ferhadusta oljak bolýar. Ol ýadan aparat bilen. Dünya 10 sapar gelende de Ferhadusta bolup bilmez ol. Ferhadusta oljak bolsa, dogulanda Ferhat bolup dogulmaly. Atajan ağzından çykýan her bir sözi pikirlenip gürlejigi. Deň duşuň dällerin mensen. Oýnetjek adamyň dällerin jigim mensen. Petepet bir men bilen duşoňda sözüňe jogap berdirip bilýän oglandyr men. Çort mukadime. Sözüňde tutup biljek oglandyr men. Özüň ýalyky deň duş bilen oýnet gitdi, özüň ýalyky. Men seň deň duşuň däl we oýnetjek adamyňam de. Problemaň barmy? Yerim belli. Ýaşaýan yerim belli jigim. Arkaýyn iki jözüm gelip bilersin. Ya da men özüm barıp bilýän, iki jözüm. Mesele däl. Oklayan sözüňi biraçka bir pikirlen. Sözüňde tutup biljek oglandyr we jogabyny berdirip biljek oglandyr. Çort mukadime özüňden başga adama 500 manat berdiler diýip tor oýgus ýakyp saýram otaýdy. Düşündiňmi? Biz ikimiz halkyň ýüregini şuň bilen ýerdik diýip stres plonka orkozýan. Xatay plonka uranymdan dişowy, stres uranymga o maşina. Aýtdym men sözümi. Xatay plonka uranymdan stres uranymga o men. Her bir oklayan sözüňi pikirlen, kimin obrazyny oýnadyňyz we oklanýan sözlerim kimi oklanýanyny o taýda besbelli. Men awry şuň bilen gazandym. Men usta we öz ustatlygymy özüm reklam edip şuň bilen men galdym. Maskarabazy pul berip reklam ettirip kalamak yetir şonu. Yetirmeli adamlara. Ustatlığınız bilen kalın. İş görkezip kalın. Birinin üstü bilen kalacak bolma. Mene öz ustatlığım bilen şu triyatka bilen halal zahmet bilen kalan oğlum. Sözüm bilen, levzim bilen. Part 2 gelecektir giyinden. Katı giyinden gelecektir. Her bir ağzından çıkan sözüm bırak çıkıp pikirlen.
Aýjana men sana. Şu gelýäňe iki jözüm. Şu petepet men senin sözüňden tutup biljek oglanlar ve sözüňe de jogap berdirip biljek oglanlar. Gitti özüň ýalyky deň duş bilen oýnat. Men bilen oýnatmasygym. Düşündiňmi? Sen ýaly oglumma men. Oýnuňam deň gelmez men bilen. Janyňyz sag bolsun mehribanlar. Ine şular ýaly illeşler. Biriniň üstünden galjak bolýarlar. Oklosup. Biriniň üstünden galmaň o, erkekmi öz ustaatlygyňyz bilen galyň o. Öz ustaatlygyňyz bilen galyň. Erkek boluň o braçko. Janyňyz sag bolsun mehribanlar. Bak iki kokman gelecektir.